Hı hı. Salamu aleykum hormatly vatandaşlar. Şu gün 5-nji ýanwar 2022-nji ýylyň hepdeniň hem 3-nji güni siz Türkmen halky dewleti kanalyna şu gün bilen gepleşmegde Nurmuhammed Annaýew, legendarny lichnost, Türkmenistanyň Stambuldaki birinji açylan dernegiň, ýani halkyň tarapyndan ýol açdy. Häzir Şweçiýada ýaşaýan we Timur Serkerde biziň efirimizde goşulýan oglan her wagt öz serkerde bolan öz strategiski pikirlerini aýdýan, öz taktiski pikirlerini aýdýan we ekspert hökmünde bize maslahat berip düşündürýän oglan ine Timur Serkerde. Hoş geldiňiz Timur. Hoş bulduk. Salam. Salam edin vatandaşlarım. Hoş geldiňiz Nurmuhammed. Salam Kurbanov, salam Timur, salam ey vatandaşlar. Hoş bulduk, giyeceğiniz rahat. Sağ olun. Vatandaşlar, ine biz şu gün esasy Gazakstanda bulup geçýän wakalar boýunça gurrun edesimiz gelýär. Şu ýerde ine men gysgaçyk informasiýa bereýin. Men soňky alan informasiýamy. 1-nji ýanwardan bäri şul ýanky protestler ýuwaş-ýuwaşdan başlady. Jenazamda, Aktauda, ýuwaş-ýuwaşdan 4-nji ýanwarda opozisiýon güýçler, Ilaytyda DVK güýçi hemme halka ýüllerini 4-nji ýanwarda bir hemmemiz çykýar. 4-nji ýanwarda bütün vilayetler çıkıp başladı. 80% Kazakstan'ın vilayetleri köçe çıkıp başladı. Ona karşı hükümet elbette polis koydu, elbette spesialny nazначение, yani polisin bölümlerini koydu, MHM bölümlerini koydu, vayenlerini koydu. Onlar attan, yani rezinowy oklar bilen attı, rezin oklar bilen, yani halkı yaradılar. 190 golay adam birinci gün, yani 4'üne kesilhana düştü. Şolaryň 137'si polis. 150 adamy 190'ın ýani tiz kömek üstü bilen alyp gidenler 40'sy öz maşynynda bardylar. Ine şol jemi 190 adamyň birinji gün ýani 4'üne düşen kesilhana adamlaryň 137'si polis boldy. Şonuň 7'si reanimasiýada. Onuň 7'siniň 4'ü polis, 3'ten grajdanski adamlar. Men diýjek bolýanlarym. Şu ýerde çaklyşyk boldy. Olam Gazakstanyň halkynyň sebebinden däl, ýani hökümet şu protest edýän adamlara garşy bir kanun ýardaýla ulanyp, olara garşy rezin oklar atyp, olara garşy hereketler edip, ine şu derejede ýani çaklyşyklar boldy. Şondan soň şu zatlary görüp, bir kanunçylygy görüp, Gazakstan halky 4'üne akşam başlar, durman häzir hekimlikleri basyp gelip otyr. Yani ine ýalňyja habar aldım men. Almatan Komitet Nasional Bizapaslygyny basyp aldy. Basyp aldy diýmek girip içinde işgärlerini boşadýar. Ine şu ýaly bir topar vilayetlarda hekimlikleri içine girip adamlar boşadyp halk üýedi, yani hökümeti eline alýar. Türkmen Gazakstanyň hökümeti, yani ýerine ýetirjik hökümeti, kabinet ministri, birinji ministr bilen ve onuň orunmasarlary, yani kabinet ministriniň orunmasarlary, ministrlaryň hemmesi atstavka gittiler. Türkmenistanyň Gazakstanyň prezidenti şolara atstavka berdi. Halkyň muňa azjyk sypaçylyk etjek bolup, kuşuşturjak bolup ine atstavka berdi. Nazarbayev öz gyzy bilen, öz dogan garnaşlary bilen gaçyp gitdi Gazakstandan. Ýarty garnaşa Bişkek'e dazapravka edip ondan gaçyp gitdiler. Ýartam Russiýa tarap gaçyp gitdiler. Nazarbayev ýok. Nazarbayewiň şeklini ýykyp başladylar. Saddam Hüseyniň şeklini ýykarýardy. Ine şu ýaly, ýani gazaply wakalar, gaty şart ýagdaýda gidip dur, Russiýa şokda, Putin şokda, Putin agzyna maçyp ýetişmedi, Gazak halky eýýem Nazarbayew döwletiň içinden gowdy. Ine size berjek soragym bar. Hormatly Nurmuhammed Annaýew. Siz protestlara gatnaşyp gördüňiz. Ine men bilen 1 awgustda protestlara gatnaşdyk. Ondan öňkü protestlara gatnaşyp gördüňiz. Protestler gurnak gördüňiz. Şol gazaklar, Gazakstanlar, Gazakstanyň içinde liderim ýok, öňüne çykyp ýörerýär, baýda galyp giderýär. Öňüne çykyp, ýani öňünden Gazakstana baryp türmede oturýar, Saakashvili ýa Navalny ýaly liderlerim ýok. Halk öz-özünden galdy. Olam
bir çigit ýaly problema, gazyň bahasy 2 sagaldy. Şoň üçin galdy. Mysal üçin Türkmenistanda müňlerçe problemalar bar. Ondan güýçli problemalar bar. Näçip gazaklar galýa, ýene de Türkmen halky galýar. Näme pikir edýäňiz? Salam, ýylyşlar ýene görýärek. Akşamyňyz haýyr. Yani men pikirimçe gazaklaryň galmagyny we türkmenlerimiziň, türkmenstanlarymyzyň galmazlygynaky bir sebäp bizim şu wagtda aýdan efirlerimizi gazaklar dinlän bolaýmasyn Murat Gurbanow? Biziň aýtjak, biziň ýetjek bolýan zatlarymyzy allalar da alagadan olar etdiler da şu wagt. Yani hakykatdan hem men ilki bilen Gazakystan halkyny gutlaýan, hakykatdan hem gutlaýan, inni 30 ýyllyk nemeden diýindiler. Doğruyu aýtsam, öz ýurdumda ölen ýaly begenjim çäg ýok. Şu halkyň şeýdip öz başyndaky halamayan hökümetinden, halamayan dolandyrjylardan diýnanlyklaryny görmek bizen begendir ýa. Biram şular ýaly eger halk eger hökümetini söýýän bolsady, şudan halk şeýdip hökümetiň garşyna galmazdy. Diýmek bu halkyň içinde de şunça wagtlap birip giden bir gahar wa gazap wa o gahar gazabynam hemmämiz gördük efirlerden. Nähilek olaň tehnikalaryny yakanlaryny, polisiýa maşinlaryny yakanlaryny, ýani hökümete halkyň gazabynyň gaharynyň nähilikdigini suwd etdiler. Inni Gazakystana ne diktatura ne de halkyny sylamajak bir prezident gelip bilmez. Men tizaýdaýyn. Çünki Gazakystanyň halky bir gezek suwd etdi. Bir gezek suwd etdi. Yani tutuş dünýä jemgyýetine de suwd etdiler. Hatda efirlerde kommentariýalaryna okaýan bolym. Ukraina baýdagyny Gazakystana berdi diýýärdi. Indi Gazakystandan hem nesip bolsa biz alalyň watandaşlar. Ýöne yani türkmen halkynyň men galjaklygyna ynanýan hiç haçan şeýle bir düşünje ýok watandaşlar. Yani şunu ýatdan çykarmaň. Yani Gazak halky beýikdir, ya Ukrain halky beýikdir, Gruzin halky beýikdir, Türkmen halky pestir diýilen düşünje ýok. Hiç bir halk hiç haçan pes bolmady. Esasen bizim türkmenlerimiziň taryhym belli, taryhymyzda da bar. Yani taryhymyzda da bizim şu wagt bir iş düşýär. Ýöne bizim taryhymyzda da bizim hanlarymyz öz gedegine görkezmeli gaýratyny, görkezmeli nemesini görkezipdirler. Çingiz Hana garşy görüşen Jalalettin görüşüpdir ana türkmenlerimizde bar watandaşlar. Ýöne biziňkileň bir azajyk diýen çekinjesi we biziňkiň Türkmenistanyň Gazakystanyň beter repressiýada gedenligi birazjyk täsir etýän diýen. Çünki Gazakystanda sosial media, sosial neme ulanýar. Askýdan ulanýarlar. Telegram, WhatsApp, YouTube olarda biziňki algadagan däli. Ýöne biziň türkmenlerimiz hem töweleme şu zatlary VPN ulanyp edýärler, onu edýärler. Benim türkmenleri Gazaklardan pes göremok, ýa-da galýanlar öýdemok. Çünki bolan köpüsi hakykatdan hem alada edip VPN alyp şoň bilen bloklar döwüp TikTok efirlerini görýärler. TikTok efirimiň anketalaryna, analizlerine seredýän bolyn 50%, 60% Türkmenistan görýär watandaşlar. Men bilýän siz görüp oturýarsyňyz, siz dinleýäňiz, şu efirim şu wagt dinleýäňiz. Inni bir zat bar gelecek üçin edilmeli işler. Gazakystan öz nemesinden halas boldy. Inni gerek biziňki watandaşlar şu 2022-nji ýylda netip bolsa ine Gazaklardan mysal alyň bolmanda şolar öz hakyny hukukyny goramagy öz hakyny hukukyny almagy başardylar watandaşlar, başardylar. Biz hem şolar ýaly başardyň bolup bilýär. Biziň üçin biziň görüşüňizi ýaly kilorum protest etjek diýip ruhy da almadylar. Miting etjek diýip ruhy da almadylar. Şoň eden zatlaryň hemmesi hem kanuna gawat gelen ok. Alagadan ýakdylar, ýumurdylar, ýöne muňa halk diýilýär watandaşlar. Muňa halk diýilýär. Gördüňiz dämi çykdandan soň halk ilki 60 tengelik ýanky rejimni gaz ýanky gysylan gaz benzin avtogaz maşina goýulýan avtologa goýulýan gazyň litr bagasy 60 tengeden 120 tenge çykdy. Täzeliň ýan edilmeginiň sebäbi näme bilýäňizmi ony? Çünki adamlar ýa-ni täzeyle girende gowy nastreniýa bilen ara geçenler, keyp edenler men galdyran bakama üns bermediler diýip çakladylar.
Onu şeyle dik taklap ettiler. Ýöne olaryň o çakyny başa barmady. Adamlar barın janwardan zapravka baranlaryna bahanyň galanlygyny görüp, 2 güniň içinde halk ayağa alyp, ha ilki bahany düşürüň diýdiler. Inni 120 tengeden 50 tenge düşürdüler bahany. Hatta 60'tan amaşak düşürdüler. Şonda da bu halk ýygnalmady. Diýmek, bu halk öňüm içinde diýişini gyjap gören halk. Biz onu öňüm bilýäs. Biziň halkymyzam şeýle, biziň türkmenimizam şeýle. Şoň üçin watandaşlar 15-nji ýanwardaky Murat Gurbanowyň alyp barýan şo Türkmenistanyň içindäki ýollaryň açylmagy üçin edilýän çağırışlary gollaw bereliň, häkimliklere baralyň. O opozisiýa arasyndaky agdalylykları ýeneler bahana etmäliň, ol hökmanam däl. Ene şo Türk Gazagystanda da içinde opozisiýa ýok, içinde opozisiýon parça da ýok. Şolaryň hemmesi bizinkiden tapawutly däl ýöne halk ayaga alyp görkezler watandaşlar. Bizem şonu edip bilýär. Bize hökmany turat däl ol, opozisiýaň birikme hökmany turat däl. Indi onu biz geçen ýyl çağır edip, sizin üçin çağır edip görkezdik, birip bolmaýanlygyny, birip bilmejeklerini suwd etdiler. Şoň üçin olary ünsümizi wagtymizi ýitirmäliň. Näme üçin diýsen, kösenýän biziň özümiz. Eger biz oňa ünsper otursak, biz kösenmäge de dowam eder. Şoň üçin biz o zatlara wagt ýitirmeler. Biz kösenýän watandaşlar gaýrat edeliň, boşulçolyň. Her kim yerli yerden, kim içinde näme edip bilýär, kim daşynda näme edip bilýär. 15-nji ýanwarda İstanbul'a baryp, İstanbul'daky aeroportda menem her taýip etdim kanalym bilen. Sağ ol Murat aga, sizin hem kanalyňyz bilen ýetirip otyr şu zatlary. 15-nji ýanwarda aeroportda baryp illeşlerimiz bilen ýollaryň açylmagyny talap edeliň watandaşlar. Indi bolly bestir. Ýöne 50 sanjak adam bilen ýa 20 sanjak adam bilen etmäliň şonu. Çıkalyň 104 çogol çıkalyň. Pasport ýoklamyz we köne pasportlamyz we çıkalyň. Şulamyz bilen baralyň, danym talap edeliň. Hak hukuk boýunça, adalet boýunça dowam etmek hiç ile gadagançylyk ýokdur. Hiç ile gadagançylyk ýokdur. Esasen bize Türkmen halkyna bireýän wagt berdi. Geçibem gitdi. Yani biz 2 ýyl bäri ýollar ýapylyp kösen oturan bir Türkmen halky ýa başga halkam ýok. Biziň elimizde esas bar. Halk näme üçin ayağa galdy? Bular näme tamtyk mı güýär durmuşlar we diýjekler ýok. Hiç kimem diýmeýär şonu size. Dogry edipdirler, gowy edipdir Türkmen halky diýip ine biziň şu wagt gada halkyny gutlaýşymyz ýaly bizem gutlarlar. Şoň üçin meniň aýtdygym ýene söz berseňiz gepler durar. 15-nji ýanwardaky ýurtdaşyndaky ýerleşden biziň Türkiýanyň her künjeginde bolsaňyzam, hani tak 10 gün wagtda gelip bilýäňiz geljek bolun. Näçe köp bolsak şonça gowy ýollar açalyň watandaşlar. Birinji sebäbimiz, esasy sebäbimiz şu gazaklaryň bindiğini gazyň bahasy beýgelçi ýaly biziň hem esasy sebäbimiz, esasy wagly ýaraly ýerimiz şo bolupdyr. Üçsesine de anhap ýolan ýerleşmeden äkitmän otyr. Bizde sebäpkän, gazaklarda bir sebäp boldy, şo sebäp bilen hem aýyrdylar. Bizde onlarca sebäp bar. O zatlara efirlerden kän agdak geçdik. Şoň üçin biziň halkymyz ayağa galyp hakyny hukukyny talap edip başlandygyna bir de siz näme edip oturýarsyňyz, o siziň kelläňiz ýerin näme? Gülýäli ýurdunuz we diýmeýär, beýlek jemgyýetlerem diýmeýär. Täýärde biziň kinem görüp oturýarlar. Biziňkinden bilmeýän galmady. Biz dünýä jar etdik daşy. Times London'a çenli gitdi. El Jazeera çenli gitdi. Habarlar hem meri gitti watandaşlar. Şoň üçin gaýrat edin, agdy birleşmesek ýa-da agdy birleşmegi öwrenmesek biziň halkymyz kösenýär, özümiz kösenýär. Siz, men hemmemiz kösenýär watandaşlar. Köp sag bolun. Sag bolun Nuri. Gaty gowy düşündirdiňiz. Men şu soragy hemme efire gelýän watandaşlarıma berýän, siziň versiýaňyz has düşünikli boldy. Sag bolun köp. Timur, men size soragym bar. Ine Türkmenistanyň içindäki adamlar şu Gazagystanyň revolýusiýon howany duýýarlarmy ýa duýanokmy? Siziň habaryňyz barmy şondan? Türkmenistanyň adamlar şu gazaklary serdip ahir hereketi girmäne dogurdanam ýa duýgulary kömek edermi ýa şular ay şu Gazagystanyň bir Ýewropaýa bir daş ýerlerde Gazagstan halky bizden mert diýip ýa gysylyp otururlar. Näme pikir diýýär? Sağ olun söz berýän üçin. Bu şu Gazagstanda bolup geçen wakalar tarihte birinjilik boldy, içinde öňünden näme opozisiýa ýokdy. Opozisiýa daşynda da hawa
Şoň nämesi opozisiýa ýoklugy edil Türkmenistanda kana golýar şoň üçin. Olaryň problemasy bir näme şol gaz galdy, benzin galdy, hawa şol benzin gaz diýip çykdylar, watan çykdylar bary we başga da adam şol üstünden emmese başga adam çözülüp gitdi o. Ol häzir telewizioniýa basy alyp durar häzir o. Inde şo Türkmen nämede şol halkyň çykyşy halk öz watanyny eline aldy, öz watanyny öz elleri bilen ýönederler hawa. Aty bul näme bu tarihte bolan zat näme interesny zat şoň üçin men fikrimçe öz Türkmenlerni seretýändir şonun özü alýandyr diýip ketýän. O, soň bizem ýol diýip çyksak, bizim öňden bäri gelen problemlerimiz bar. Olamasa yeter yetmeçilik, alımsızlık, bilimsizlik, konvertasiya valyuty ýok. Naşa ýurtda öz studentlerimiz kynanyp görşo, pul geçirip bilmände o. Kösenip görür, hemme de bizim Türkmenlerimiz kösenip görür o. Türkmenistanda pul ýok. O, rejim kaçmak ýagdaýda hemme hatta taýarlyk edilip goýuldy. O, şoň üçin häzir wagt geldi 10-njy ýanwarda arwalara we beýleki organçlary hemmesi ýüzleşip gelýär. Ýüzlerden haýyş hemme de şol halkyny goldap 10-njy çysloda sizden haýyş etýän tutmaňyzy şol çykyp bir günde Türkmenistan üýtgär gider o. Üýtgär haramdagam rejimim öňden batar o. Elin birleşilen birlikte hereket edelim. Sağ olun. Sağ olun. Köp Serdim. Bizim halkymız bir topar soralar berýärdi. Hani men çyksak garantiya beriljekmi? Näme halka odat ýa? Ay biz Türkmenler biz çykmaz, biz gorkak. Ya ýene birda. Oho, näme gurulny diýäňiz? Biz ýatyr. Ya ýene birda. Gurbanyny özü gitmez. Bizi ýa-ni häzirlikçe kyn ýagdaýda kömek eden gowlaşan soň bize kömek eder, biz gow ýaşar. Bir topar bir bolmajak bir argumentsiz, logika taýdan bir kelläňi sygmaýan zatlar aýdýardylar. Ine serdim. Gazakstanyň wakalary şulara jogap berdi. Birinji, şularyň ýaşaýşy içinde pasport meselesi, şirketden geçmek meselesi, çıkmak meselesi, nowatda durmak, çöreň ýyzynyň, puluň ýyzynyň, içinde arkyny işläp ýörmek, isleýän welaýatda propiska bolmak, bir topar zatlary gülýal bolanmasa da, diňe bir pozisiýa üçin galyp, özlerini siň diýişiňiz ýaly oda goýup, hiç kim ölmedi. Hani oda atyldy, hiç kim atylmady. Çykdylar gowy. Şularyň garşysyna ýa rezinawy oklar bulandylar. Şonda da şonuň elinden şo rezinawy awtomatlar alyp garşysyna goşdylar. BMP BTR'ın garşysyna durup üstüne minip ýa-ni açdyryp şo BMP'ni eýlediler. Gurzawy maşinleri saklap sallatları ýa-ni alyp spetsnazy, MHM spetsazyny alyp olaryň ýa-ni ýaralaryny alyp şolary parahat ýolla bu tarapy geçirdiler. Görýärmi? Halkyň ediljegi işi. Onuň üçin kaçanda halk galanna hiç tadymyny durup bilmeýär. Bizim halk bolup ýuwaş galyp başlanna Berdi Muhammed we aňarda dursun. Putin aňarda dursun. Hiç tat durup bolmaz. Durup bilmedi ondan. Ine şu ýaly mysallar, Gazakstanyň mysallary bizim halkymyza düşünje hökmüne we mysal hökmüne gowy ýa-ni video, vizualna boldy. Men sorawym bar. Ine bizim efirimizde gelen watandaşlarymız var. Liberty. Siz näme pikir edýäňiz? Şu Gazakstanyň mysaly bizim halkymyza mysal bolup dururmy ýa şonda da şular başga bir atmaska tapyp bular ýa kerkede giýilmeli. Näme pikir edýäň? Assalamu alaykum Murad aga, assalamu alaykum watandaşlar. Onu doğru etdiniz Murad aga. Şu ara bizim halkymyz her hili atmaska tapmagy mümkin. Ýöne bularyň protest ýa-da bularyň gözüňe derrew 1981-nji ýylyň 1881-nji ýylyň urşy gözüňe gelýärdi. O Göktepe söwüşi, onu taryhda söwüşler gözüňe gelýär.
Ondan sonradan bular protest onýalady. Men bir topar videolary koydum da indi Gadagastan hakda bolyn. Soňa aşakdan ýazýarlar. Vay biz beýle zady islämdik. Vay bundan mırdat görme. Yok biz Türkmenistanda çağalarymız var. Olar näme derdik? Ýazýarlar da. Häzir şunýa boldy diýe. Ondan menim aşakdan ýazdym. Ey bärde hiç kim öldüren ok. Bärde hökümete karşı öz garşylygyny görkezýärler. Bizem görkezeliň. Halkymyz ine hiç kim ölýän adam ýok şurada. Ýöne ol maşinlar daýalaýarlar, jaýlar daýalaýarlar, magdyrlar daýalaýarlar. O ýerde adam öldürilen ok. Son şey diýip düşündirjek. Oldan sonda da düşünen oklar da köpdi. Ondan başga biziň döwletimiz näme beýleki diktatorlar üçin, beýleki ýene halk döwletler üçin, meselem Orsiýa üçin ýa Türkiýe üçin näme kömürmek, gazyny, togyny mutalmak üçin iň bir näme döwlet bu saýlaw sonyaly meselem öz ekonomikaň çök barýan bolsa, hiçbir baýlygyň ýok bolsa, ilkinji bolup men şu döwlet saýlardım. Sebäbi garşyňda ýekeje adam bar. Olam Gurbanguly Berdimuhammedow. Onam näme boyun edýän ondan islendi adyň alyber. Sen garşyňda 2 tane minister biram patsa bar. Kömürmek üçin iň gowy variant da seçimde. Ondan halkyň güýji ýok diýmek isleýär. Halkda hiç güýç ýok. Ondan zatlar indi bizem garşy çykady. Indi ol nemeler gerek gel. Oşo protestlarda da hiç kim öldüren ok. Hiç kim öldüren ogum. Hiç kim diňe polisiýalara neme biziň amonlar, polisiýalar şu wagt Gadagystanda hemmeti halkyň tarapyna geçip durlar. Sebäbi olaram özümüz ýaly adamlar. Olaram halktan çıkan adamlar. Ondan düşünüşden düşünýär olaram. Ondan hiç kim gorkarat ýok, arkaýyn çykyp öz hakyny talap etmeli. Şu yerde benim Murada Goşun. Yani halkın gorkoroda adımız yok. Gaýtam şu gorkunç hasaplanýan ýol iň aňsat, iň dogry ýol gaýtam. Seredin gördüňiz aýna gözüňiziň öňünde bolup durşy zatlar. Gözüňiziň öňünde bolup dur. Yani siziň gorkunç hasaplaýanyňyz men size bir zat aýdyn. Esasy gorkunç zadyň nämedigini aýdyn. Birazjyk logika işlediliň şu taýda. Esasy gorkunç zat bilmediğin bir yurtlara gidip, bilmediğin bir yerlerde işleyecek olup, ne teyla maçtan görüp, onun beter korkunç. Men size aýdaýyn vatandaşlar. O taýda ölüp galyp bilýän, gaýdyp görmän bilýän, ağzy birlik bilen çykyp hakyny talap etmek gaýtam korkunç däl. Iň aňsat we iň dogry ýol şu. Ondan soň siz tiýlarlar. Meniň gözümde de tutuş dünýäň jemgyýetçilik halkyň öňünde de, halklaryň öňünde de Gazagistan halky özüni suud etdi vatandaşlar. Üstler görün özüm esasanam şu taýda uly iş erkeklerimize düşýär. Meýdançany doldurdular erkekler. Doldurdular. Bir ýerde erkek adamma bolsa. Yani gördüňiz näme erkekler meýdana çykanda näme bolýar? Öňler olurdy da aýal maşgalalar öňe çykyp talap edýärdiler. Hökümetden bir zat talap etjek bolsalar. Indi bizde de şular ýalyk ýagdaýda erkeklerimiz üçüli işi başına gelip uğradı bolun hökümet gorkucuna gön ýollar yapdy. Gördüňiz näme vatandaşlar? Çünkü erkekler oýuny bilen dengelmejegini gatgo bilýärler. Erkekler olar ýaly baragadan gepindiňle gaýtmajagyny bilýärler. Anha Gadagistan 50 teňe çene düşürdi. Hatta men häli gördüm, käwir zapravkalarda 45 teňeden satyp oturýarlar. Ýöň 60 teňeden satyp oturan zadyny. İlka 120 çıkardılar. Sonra 45'e çene düşürdüler. Şonda da koymadılar bular. Sebäp desen erkek adam özüni alladan ok. Çykya aljak zadyny almana diýip çykya gördüler. Halkyň köpüsiniň şu tarapda gollowy bar.
Ýörüň beýlek wapşe bulan özlerini aýralyň diýdiler. Bolmalsam şol. Bolmalsam şol. Ondan soň prezident çykyp näme diýdi? Biz diýdi siziň aýdan zatlaryňyzy belli alyp goýduk, hökman aýdylan zatlaryňyzy ünsberler. Awa köşeşiň zadyň diýip, ýamana olur, ýam gulok asyp başladylar, gulok gawart başladylar. Bahanam düşürdiler. Interview oluny artyny etmekler. Halk diýdi, biz zaprakan benzinden gazyň bahasyndan beter köp zat isleýäs biz diýdi. Biz diňe şu zat isleýäm zok diýdi. Özleri anamlary ýetdi çünkü gördüler, halkyň gollugyny gördüler. Görýäňiz dämi? Yani halkın gücü, fiilin gücü değil ya. Fiil yani öňüne gelen polisiýasynam, waýensynam barnam öňüne geçen zat tegeleklap toğlak gittiler. Ana şoňa halk değil ya vatandaşlar. Şu güýjem bizde bar. Gazagystanyň halkyna görä polisiýasy organ işgäri bar. Biziň Türkmenistanyň hem halkyna görä organ işgäri bar vatandaşlar. Biziň ontamam halkymız näçe köp o polisiýa organ işgärleri onça kennel. O zaman olan özlerim nägili? Bizim bir plusumuz var. Halkın tarafına geçtiğini men bilýän çünkü sizin özüňizden bilýänsiňiz, doğru garnaşsaňyz wadyr, soraşýansyňyz, gepleşip görýänsiňiz hemmesi nägili? Alynýan aýlyklar 6 milyon, talap 50 milyon, 60 milyon talap. Yani 10 iste iş talep edýärler. Olan özlerim nägili watandaşlar? Siz artık maç sizi bir kösejek bolup durmadylar men pikirimçe. Yani bizim ağzı birlik bilen çıkmamız gerek. 10 yanvar yetip gerýär, şoňa ruhu taýdan, psihologiýa taýdan özüňiz taýynlan watandaşlar. Yani goýulyň bakanamyzam, onymyzam, manymyzam her kim bir ýerde dağa gittik, patrak gittik, maşgalalar dağa gitdi. Yani iň kyn ýolun var ýas biz. Iň aňsat ýol gaýtam çykyp pakymyz, hukumy talap etmek iň aňsady şol. Ol olur ýaly gorkunjam däl. Şonu aýtdym. Neme? Menen hoşoýunlar burada. Boşun. Neme? Men indi Türkmenistanda protestler gördüm. Ýene firmada kän işlendim. Firmada aýlygyny neme ol kareýler, zatlar, türkler aýlygyny giýje goýup berýärdiler. Köp firmada indi zat diýen oklar bolýan. Bir firmada şeýle bir zat boldy. Ýene şonýaly aýlygyny bir aý giýje galdyrdy. Biziň aýlygymyzy. Olen oglanlar hemmesi bir çüküre tüýkürdi da. Bir çüküre tüýkürüp ondan şeýle bir zat gurnadylar. Ony bir 4-5 tane oglan batda içimizde. Ýene her kim öňe düşdi. Ondan aýlygymy talap edeliň diýip. Ondan öňe düşdi. Bir 100 tane oglan var o ýerde. Ondan 5 tane oglan ýyzdan ýöredi. 5 tane oglan ýyzdan ýöredi. Neme eger bir gaçşak bolsa, ýyza galyp şo neme edara barman gaçşak bolsa, ýyzdan urmaly da, urýarlar da ýyza galany. Sonýa neme wady, sonýa boldy. Ana şo aýlygy ondan hiç kim ýyza galmady, peýär ýyza galýan tutup urdular. Bir 5 tane oglan. Bahana bilen ýyza galyp gaçşak bolýardylar da käbiri. Şey diýem şolar neme edaraň hemme aýnalaryny döwüşdirip, diňe adamlar urmadylar, masilleri döwüşdirdiler. Ondan döwüşdirdik da gara. Ondan firmaň öýdi, nemäň başlygyň öýdi çykyp bize neme diýdi, gaýrat ediň, beýtmäňine ertir sizin puluňy paýlap berýän mesele ýok diýip, indem gaýdyp şeýler aýtalanmaz diýip bize söz berdi. Şondan tamam gaýtdyk. Ertesi gün ana neme elmede aýlygymy sanap berdiler. Bolmasa bir aý giýje goýup, 2 aý giýje goýup, şeýdi baýlanyp berler. Şu ýerde ýyza galanlara bir zat goşoýun. Biziň hem şu herekete goşulmaýanlara ýyza galyanlar kim urýar bilýäňizmi? Durmuş urýar, durmuş urýar. Sebäp diýsen, durmuş seni alagada maşgalaňdan ýene näçe ýyl aýyrjagyny bilen ok şoňa sokýar. Yani belkem ýene bir ýurtlara gidersiň, ýene bir ýurtlarda kesellemeň mümkin, ölüp galmaň mümkin. O taýda puluň alyp bilmezliň mümkin, biri bilen sözüň adaşyp uruşup pyçaklanmaň mümkin. Durmuş urýar netijede. Netijede durmuş urýar şu taýda goşulmaýanlary.
Şoň üçin iza galmalylar, izan ýöremeler, öňden ýöremeler watandaşlar. Yani ne düşünürse wagt bolandyramlay agdy birleşmesek bizi dinleyen oklara inverksin ha biz sana aymalı adam bolup ýöne konsuluğa barıp edýän pasportyny soramyzda bermediler watandaşlar. Bolmasa da aýyn şo pasporty uldup bermeli, şoň haky şo. Şonu bermediler. Yani konsulluk diýen edaraňda bir 6-7 sana adam işleýär watandaşlar. Şolardan çekinişip dur öňünde yüzlerçe adam bol. Dymyp durmaň, biriňiz hereket etdimi, beýlekem gapdallaryň goşulşyp, beýlekem goşulşyp. Yani bular niýe agdy birleşdik diýip bilmän galsynlar. Bu biziň jemgyýetimizin emmara mertebesini halas etmeli biz. Çünkü biz şu sınavdan geçmesek hemme nemeler görkezdi, özbeklerim görkezdi. Andijan wakasyny bilýänsiňiz. Özbeklerim wagtynda görkezdi. Kazakların ha görkezdi otyr häzir. Şaýat taryh ýazyp otyrlar. Kırgızlar öňden bäri näçe gezek suud etdiler. Biziň türkmenlerimize gezek geldi. Şu mertebemizi halas etjek bolsak, ýadyňyzdan çykarmaň. Eger halk bolup, agzy bir bolup, şu stoly yumruň urup mertler şeňle hakyň talap etmeseň, sana eşretli durmuşy köp görýär şu hökümet, köp. Sana diýär şu köp diýär sana, demokratiýada köp, internetde köp diýär, hemme zady gysyp otyr şoň üçin. Näme üçin aşy bilenok, aşanok, aşak bolsa şu wada çenni bilenokdymy şuna geljegini. Eger şu hökümet şuna geljegimizi bilmeýän bolsa, onu asla da durmalylar. Çünkü hökümet diýäniň öňüni görmeli, öňüni 10 ýyl öňüni, 20 ýyl öňüni görüp hereket etmeli. Öňüni görülmeýän hökümetler halk aýryp göwer ýaşaýdy. Ene hytrlyk edip, mikirlik edip, täzeliň ýany hemme ýurtda edilýän zat şol. Ya täzeliň ýany edýändirler, ýa-da Thomas Kanikulunyň ýanyny salgytlar köpeldýär hökümetler. Ol ýürütedýär şol diňjalyk görkä bu zatlara kelle ağırtmaz diýip diňjalyk otyrka bu zatlara kelle ağırda oturmazlar, kabul ederler diýip ana 60 teňe 120 teňe etdiler. Şonu näme edýän etmän durmy, bilmän durmy. Şoňa gawatlap etdiler. Yani olarda da mekirlik var. Hökümetin mekirlik bilen size oduňuzy, suwuňuzy derrew bir gezekde gyzyraýan ok, ýoşuk bilen gyzyrýar. Ýöne bu gezek paşmady. Gazaklar bildiğini bir günün içinde de izine gaýtdyrdylar. Ýöne goýmadylar. Bilýärler, goýsalar ertirkün bahanam täzeden gallyrlar, bilýärler. Ýanky köçe çykanlarym kösärler, bilýärler. Şoň üçin bir halk ayaga alandan soň soňuna çenli gitmeliligini bilýär. Ana şoň aňy düşünjesi ýetip dur. Şoň üçin hem takansa gitmeli boldy şu halk. Gördüňizmi watandaşlar? Mysal, hemme zatdan biz özümize sapa galmaly şeýdi. Dogry. Sag bolun, hormatly watandaşlar, aýdýan pikirleriňizde. Ine men aýýadym. Bir günde 5 adam ölýär. Türkmenistanda. Ine terden ikinci student öldü. 2 gün geçmeke Beýaguna Batowa ölenden soň ine Ivanovda ine bir studentimiz öldüni kas etdi. Sebäp bu kynçylyklary ýeki özü galýar. Agdy birleşer adam ýok. Biz bir-birimize kömek edemiz ok. Bir-birimize kömek eder ýalan däl. Bir studentin ýagdaýy beýlikden kyn, näme kömek etsin? Şoň üçin biz düýün çözmeli. Düýünde de bir kez zawod ýet paraxor. Näme diýär kabinet ministrdi? Muňa vice-premier diýär. Halky beýle gynap bolmaz, ýoloş prezident. Şu Türkdäkler içine salaly vaksinasiýa edeli, adamlara kömek edeli. Soň gitjek bolsa gidäýsinler. Bize hoşal barny aýdarlar. Bizim halkymyz bular, dogan garnaşlarymyz diýsen näme diýsen? Ölsünler diýär. O wagtlar diýen wagtlary halk galan okdy. Indi on mäşeýänler bolmaly, böküp ylgapýar. Lewaw edip halk köşüşdirip, bolun gazy da çykaryn men täze gaçmaly şart ýagdaýda. Men soňky pullary ogurlak gitmeli diýip ýanky diňe öz problemasy bilen ylgapýar. Şu ýa harandada. Men diýjek bolýanlarym, watandaşlar, müňlerçe problem var Türkmenistanda. Diňe bir problemasy üçin haýsam bolsa birini alsaňyz, biz ölüşmeli şu ýerde. Hakymyz al. Biz imsin otyr. Bizi ýanky eksperiment nakçanlar ýaly üstümize eksperiment geçerdi serýär. Niýe diýär karşylar? Şoň üçin indi wagty geldi. Ferden 1-nji ýanwardan häzir etraplar birleşdirip başlaýarlar. Ýoş-ýoşdan. Häzir 15 ýanwar diýdik bolýan, şunu häzir soňrak goýdular. Eger biz 15 ýanwar diýmedik bolsak, etraplar 4-5 etraplar birleşdirip bir etrap ýasap, Lewapda eksperiment geçdiler. Saýat Sakar bilen birleşdirdiler. Saýadan kynary zyňdylar köçe.
Inni beýdeki velayata geçip başladılar. Yankı şolara et başlamak bilen. O meşin yanlarda idik bolýan, bular indi yanlaryň soňuna goýdular. Şu meseleni. Egerde biz çıkmasak, hiç sat diýmesek, bizi ýöne gysardyrlar, ülkörüň diktatorlar hiç wagt ýumşatmaýar, diňe gysyk gidýär. Näme Saddam Hüseyin boldy. Şeýle günne gysyp, ahir soňy super diktator bolup kaldy. Ne bunyň niýeti şeýle, sebäbi bir gün karamçylyk edýär, ikinji gün, üçüncü gün halk urk görýär, dep görýär, söýüp görýär, tüýkürk görýär. Bundan ses ýokmy? Soň şu zatlar dünkeden zady. Uje postoyanno bazwy bolýar. Onuň üstünden ýöne goşup gidýär bol. Ine şu ýaly bolup gidýär Türkmenistan. Kaçana çel biz çekip durýar. Aýdym. Türkmen halky gazaklardan kim ýerýär? Sevdim. Gazak halky ýanky gazyň bahat galdy diýip, ýanky żyjynyň gazyň bahat galdy diýip, taksistler galdy. Ya maşin sürýänler galdy, sürýänçiler. Olar halkyň içinde iň soňuna çel durjak adamlardyr. Şolar galdy, halkam galdy onuň üstüne otlanıp gitdi. Akşama ertire ýanky atstavka, hökümet atstavka ýerip bakarlar gaçyrdy bolu. Inni halk näme diýdi? Siz bize garşy okulanyňyzmy? Siz bize garşy waýenler, spetsnazy, polisler bolanyňyzmy? Inni bize diňe öz haklarymyz ber, bizimle siýasat çalşmaly. Prezident ýok bolup gitmeli. Nazarbayev ýok bolup gitmeli diýip ýanky çykyp başlady. Bu şekilni ýykyp başladylar. Güni hereketler başlady. Ine şonda bular düşdi. Nazarbayewa maşgalatyna derre başdy. Serdim. Nazarbayewiň eden hereketleri Edil Berdimuhammedowyň etjek hereketlerini bilen deňdir. Kırgızstan'a ýanky Baykayew näme gaçyp gitdi. Ine şu ýaly Nazarbayew gaçyp gitdi. Türkmenistan hamaça. O durakda ýaly özüni öldürdi ýaly. O köçede muny ýanky halk urup bazardan as goýar ýaly, bular ýaly idiot ýaly. Kaçanla ölüme gerek kalına kaçar. Kaçar. Şunun için innimin gücü yok. Daş töwere bilen men günne gülüşpýär. Ministrler, vice-premierler, hökümetdekiler öýler çykýar, men haýyşam edemok. Bunun halk kaldırın bize geçecek diýip ýadadyk diýip aýdýar. Häzirki daşarda usilini zatlary seretmeň, usilini Gazakstanda da boldy. Halk kalanna usilinin güýjem hiç ýeri ýok. Gaýtyp şu usilini güýj halka usilene bolýar. Ine misallar. Ine şu zatlary biz kellämize gowalyp bir şoňa ýanky dayanyp öňe çykmaly. Sizi öldürjek, atjak adam ýok. Gaty gitse 15 sutka basylarsaňyz birinji 50 adam. Galan turanlar, olar boşadyrlar. Polisler halkyň tarapyna geçip başlandan sizi gahrman edip goýýarlar. Bolly. Ine iň agyr bolup biljekler. Berdimuhammedow goýulacak adam ýok Türkmenistanda. Hiç haýsy polisiýskam, MHM-şkam ölüm öňüne gaýdyp Berdimuhammedowy goramal. Bilýän haramdadagyny, bilýär şu sebäpli, şu halky ýa gyzyk gelýän sebäpli halk galýanyny oň akly ýetdi. O psih däle, psihbalnoy däle Berdimuhammedow. O akly ýetdi, ertir Berdimuhammedow gaçar, moşçugyň giýje gaçar. Men edil ýerti jinaýda çekerler. Polisler näetdir Gazakstanda? Kim halka garşy giden bolsa, urup, ýenjip, reanimasiýada ýatyrlar. 137 san polisiýany banisada. Şuraya Türkmen halkı ham gaçşat ýagdaýda. Bu halk galanna 20 sene ýaly ýanky tekidlek geçýär. Biz gördük, diňe Belarusiýada, diňe Gazakstanda, Ukrainada şeýle boldy. Beýleki döwletler hem şeýle boldy. Şoň üçin bizi saklap durun, hiç zat ýok. Diňe kellämizdäki bir pikir. Biz hökümete gedek galanna şul bizim Hudaýymyz diýip çokunup ýatyr. Haçanla sen Hudaýyň bagyşlan, şu sözi ulanýanma, hökümetiň kezzap bolsa, haçanla parahor bolsa, haçanla seni allap, kösep, dogun garnaşyňdan aýryp, maşgalary aýyşdyryp, hemme bolýan sizin betbagçylygyňyz diňe Berdimuhammedowa bagy boldy. Şuraya bolýan bolsa, olar Hudaýda, olar kezzaplar. Kezzaplara parahorlu diýmeli.
ular hökümet basıp alan kezzaplar bolly. Şunun için ol MHM bir zat idi. 5'ten köçede polis görüp gorkup görmeliler. Şol 5 polis görýäniň sen tarapyny geçip adamlar. Senin Kazakstana demonstrasiýaň öňünde spesial zaşity eşikli ýörep halk gorapdylar. Polisler sede derişşor. Sedin gahryman halk. Gahryman polisler tamam. Ine şuraya bolmaly. Men bir sorum var. Bize bir gepleşigine gatnaşan oğlum var Piotr diýip. Piotr bizim bir talibimiz. Gaty durnukly, gaty yerlikli, gurulýa we pikir edýär. Şuňa bir sorum var. Siz Kazakstany görüp höwüslendiňizmi? Siz Kazakstanyň wakalary görüp Kazakstan halkyndan höwüslenip buýsandyňyzmy? Ya-da Kazakstan halky üçin bul bir normalny, Türkmen halkyna hiç degişli ýok. Ýeri egerde siz Türkmen bolup şoňa gowanýan bolsaňyz, onu Türkmenistanyň adamlaryň gowanýandyr, sebäp olar Türkmen. Eger olar gowanýan bolsa, onu olaryň pikir edýändir. Be, Kazaklar galdy, gahryman boldy. Bizem galmaly diýip pikir edýämkä, ya etmeýämkä? Siz näme pikir edýäňiz? Şu Kazakstanyň eden hereketleri Türkmenistanyň içindäki halkymyzy buýsundurýarmy? Gowundurýarmy? Ya ay bular bul erbet zat bunu etmeliler, hükümete de karşı gidip boğmi. Huday saklasın, bular hekimliğe girip, hekimleri kovyalar, Huday saklasın deyip pikir edýärlermi? Ya şuraya pikir ediş doğru mu? Şu barada bir ayıp verseniz, Piotr. Sağ olun birinciden. Salam hemmäňize watandaşlar. Inde gice oldu da şu Kazakstanda bolup duran wakalar. Gice düýün başlady 5-nji nemede ýanwarda. Men dogrusyny aýtsam gice ýatmadym. Ertegi daçany gözüme uýky gelmedi ýatdy ýa-da. Şo derejede begenip gözüme uýky gelmän soň ertegi 3-4 saat ýatdym. Şol ertegi 7-8-lere ýatdym da bir. Şoňa üçin gözüme uýky gelmän, gice ýatmam. Ýa-da bu diýmek Kazaklar galyp nemetde ýa biziň birinji bilen aktivistlerimizde göreş beren, öňüne göreş beren aktivistlerimizde bir ören motivasiýa, bir ruhlanma bolup neme hyzmat etýärler Kazakstanda bolup duran. Soňam Kazaklara biziň öňünden aslymyz bir, olaram türk asly. Soňam territoriýa boýunça da goňşy bolup ýaşaýar. Ýa-da bir aýdylýan neme bardy. Sen yanında neme olsa yanında gelip beren nemeden avtomatik şondan göçürýän da köp häsiýetler nemeleri. Goý şolaň nemeden bize geçip şol avtomatik bizem şolardan şolaň energiýasy Kazakstanyň demokratdan geçip biziň türkmenlerimize täsir eder diýip pikir etdim. Eger bularda mysal üçin prawal bolan bolsa azadyk neme bolma mümkin de biziň halkymyza ruhun düşürüp ay bularda bolmady zat diýip. Nabarot bul tersine biziň halkymyza ruhlan motivasiýa bir güýnlü göterji waka bolup çykyş neme boldy da hyzmat etdi. Inde biziň halkymyz galarmy galmazmy? Elbetde galar meň pikirimçe. Sizler bir zat oýlanyp görüň da bir. Sizler mysal üçin daşarywda da çyksaňyz nemetden sen adyň Murat, Parahat ýa sen gözel diýip tutanoklardan neme bolsaň nirden sen aslan kim Türkmen, sen Türkmen diýip tanalýarlar da biziň şo öňkü prezidentiň namazda diktator bolup aýdym ýetipdi. Sen daşarywda çyksaň sen adyň tutmaýarlar da sen halkyň, milletiň bir etýän hereketiň sen milletiňe adetde tutuş milletiň maskara edip ýa milletiň nemesine awraýyn galdyryp ýa. Şoň üçin çykmadyklar näme? Çykmadyklar çykar diýip pikir etdim. Eger çykmasalar onda özüňize Türkmen diýme aýdyňmy? Siz ýaly nemelerden bu göreşýänler, adetýänler özüne Türkmen diýip ýörenler ýetir çekmedin de aýdyň biz Türkmen däldiň ýa biziň aslymyz diýin, Kyrgyz diýin ýa Özbek diýin başlamy. Aýdyň Türkmen däldiň, bu maskara etmän tutuş halky. Nalaje diýin bolup da. Endi meni görseler umumy ýaşaýyş jaýynda zatda kaçyp gitýärler. Men aýt terrorist neme ýaly. Türkmenlerin de öz ýanyna gelmän. Bunda Türkmen diýmän neme watandaşlar özüňize. Nalaje diýin bolup berdiň. Sag bolun, çykarlar meň pikirimçe. Ýa halkymyza. Öňden biziň halkymyz söwüşçäň edermen halk bolup tanalýar taryhda.
Sağ olun, köp Piotr pikirleriniz için. Yeni olarak yatlayan aktivist chat Telegram açın. Telegram programını öz telefonunuza göçürün. Aktivist DVT edip yazsanız siz bizim çağdığımıza gelirsiniz. Şu yerde her bolup geçen dağıtlardan haberli olursunuz ve siz birinci olup haberleri alıp bütün Türkmenistan'a yayılıp bilirsiniz. Inni 15. yanvar boyunca Türk'teki halkımıza haýyş edýär. Ýalnızca Nuran bildirdi. Saat 10'da aeroporta barmaly. Sen öýe gaýtjakmy? Sen opozisiýa bilen hem işiň bolmasyn, aktivistler bilen hem işiň bolmasyn. Sen öýe gaýtjakmy? Ine haçanda Türkmenistanyň içinde görüşüp durýarlar. Sen hem mümkinçiligiň bar şu ýere baryp öýe gaýtmak ýoluny açmak üçin. Şoň üçin sen barmaly. Sen Türk İstanbul'un daşında yaşayanmı? Yürüyte 6. gün 15. yanvarda boşa. Öňünden biz aýdyp gelip otyr. Öňünden boşan. Patronlar ruhsat alın. 5. gün akşam gelin İstanbul'a. Bir gün gasinsa tölen. Barı pul soğuyanız. Barı pulları Türkmenistan'a berýäňiz. Nira gidýäni Hudaý bilsin. Alın gasinsa. İýedencik orna barın. Men berde dip görkezim öýüňiz. Ine şu ýerdäki görüp duranlar. Siz galın diýmeliler. Siz çıkmaly. Türkmenistanlar Türkmenistanın içine çıkar. Siz Türkmenistanlar daşındaky aeroporta çıkmaly. Kimde kim başga şäherlerde bolsa, onda siz öz şäheriňizde oturan ýerinizde videolary paýlaşyň ýa-da video edip bize ýeberin. Biz YouTube kanallarda ýaýradar. Bizde häzir ştab döredi. Ştabyň içinde ýürüýte jurnalistler, mass media gruppasy döredi. Biz şol hereketi, ýani opozisiýanyň demokratik giňeşleriň ýolbaşçylary bilen alyp barar. Diňe dewletde. Bu hereket diňe dewletde. Özüne opozisiýa diýen adam bolsa, şonuň hemmetini. Biz insatry bolup ýöne ýeňiş hemmäki diňe dewletde. Hemmäki. Bu halk hereketi. Goşulunda ýeňişiň eýesi bolun biz ýaly. Ine şoň çağırýar. Indi ýene bir sorum bar. Hormatly Nur Muhammed Annaýew. Sizin pikiriňizçe, şol Gazakstandaky bolan wakalar Gazaksan halkyny elbetde öňe kidip eýýän ýerden başlap täze durmuşyny urup gider. Diýmek, olar şol bir diktatorun plankasyndan büyük geçip täze bir stadiýa geçdiler, ýani demokratik stadiýa. Biz Türkmenistanda şu Gazaklardan öwrenip biljek zadymyz näme bar? Şonuň ýani 24 saat 32 saatyň içinde bolan wakalardan biz näme özümizde öwrenip biler? Nämeni biz çekbiler? Näme şu bolan wakalarda haýsy şolong ýani häsiýetlerini, hereketleri Türkmen halky üçin gowy we biz hökman suratda ulanmaly şonu. Şu hakda bir gurulma berseňiz. Men şu Gazakstandaky bolan wakalar sebäpli birazjyk iýerledim, okudum, programmalar dinledim da bolyn. Hatta şonuň bywşy premier ministrleri, zatlarym gürleýär da opozisiýa bolup eýem daşynda çykyş edip berler. Olaryň gürleýär da bu diýe giýje galynan hereket diýär hatta. Bu diýe giýje galynan hereket diýär. Düşünüň, Gazakstanlar şonu diýär. Gazakstanyň opozisiýasy şonu diýär. Bilýär, men hatta diýär şu wagtda çende sabr edip oturmaklaryna da men haýran alýadym diýär. Bu giýje galy ýöne begenýärler şükür Allah jana diýe eýem boldy, näme de bolsa boljak iş bolup inni gitmeli adamlar gitdi. Ýurdun ganyny ýöçüp çünki ol gaz neftin oýuşkalardan çykýan gazdan gelýän neftden gelýän girdejileriň aýdyşlaryna görä gaty uly girdejisi bar eken we halka şonuň hiç bir köpügem düşen o ekende halka hakykatdan halka singdirilen o ekende. Yani gatyly peýdalar edip oturan eken hökümet, yani 60 tengelik ýanky gazy 120 çykarmagynyň bir manysy ýok eken aslynda teresen. Şoňan ha ýyda çekdiler, 50'de düşürdüler, 45'de düşürdüler, olyny ýem ol peýda bermedi. Ýöne hökümet öz halkyny tanamaýanlygyny görkezdi. Edil şu wagt bir näme sapak çykaryp bilemok, ýöne hökümetden bizim gowy sapaklar çykaryp biler. Çünkü Gazakstanyň içinde de birinki ýaly opozisiýa ýok, bolarda da ýok, birinki hem ýok. Yani o taýda da hökümeti tankit edip beren opozisiýa içinde ýok, hökümeti tankit edip beren aktivistler ýok, bizde de ýok, olarda da ýok. Ýöne diýmek,
lidersiz ýagdaýda ayağa galyp ýykyp ýumran etdiler. Gördüňiz-mi watandaşlar? Diýmek biz şutadan şunu alyp bilýäs. Ýani biz aktivistleriň Türkmenistanda bolmagy ýa-da daşary ýurtda bolmagy gaty bir wajyp däl. Biziň esasy pikirimiziň, kellämiziň belli bir pikirde jemlenşmegimiz gerek eken. Ýani hemmesi şu wagt gazaklaryň halkynyň hem bir aglawa bölegi bir çukura tükürdiler dänim. İlke gazyň bahasyny, galan gazyň bahasyny tankit edip gahar bilen çykdylar. Elbetde uçkun, o men türkmenlere de uçkun ýetenek diýenim şol. Ýani bir uçkun döredi bulardy. Ol uçkunum gaty o peýdalandylar. Halky derrew öz bähbitlerini derrew gowurdylar. Eger şonu etmedik bolsadylar, azyk önümleriniň bahasy galjakdy. Muňda olaň azyk kendi ykdysady düşünjeleri ýetip dur halkynyň ykdysady taýdan ýanky gazyň bahasynyň galmagy awtowolanyň transport serişleriniň bahasy galýar, transportyň bahasy galsa da azyklaryň bahasy galýar. Egineşikleriň bahasy galýar, hemme zadyň bahasy galýar. Diýmek, mundan beter kynçylyk, mundan beter durmuşda kynçylyk kösençlik başlaýar. Bular biz ýaly Türkmenistana gidip, Türkmenistandan çykyp Türkiýe'ye gelip işlemegi onu mun edenden hökümetin dödenlerini aňsat gördüler we etdiler. Görşüňiz ýaly aňsady şu aslynda watandaşlar. Ýani biz her wagt diýýändir, kösenmejek bolup kösenýäsdiýär. Ana şu türkmeniň kösenmejek bolup kösenýänligimiziň sebäbi biz ýalňyş ýol saýlaýar. Şuna çeni ýalňyş ýol saýladyk. Saýlan ýolumyz iň karotky, iň gyska ýoly şol 3 gün 5 gün bir hepde kösenýän howuz daşarlarda sowuklarda ýatdylar, öýlerine gitmediler şular. Ýöne inha Nursultan Nazarbayev kaçıp gitmeli boldy. Provinsiyal howpsuzlyk komitetining başlygyndan wezipesinden aýrylmaly boldy. Hökümeti Türkiýanyň daşary işler ministrligi hem şunu elan etdi. Gazakstanyň hökümeti ardasyny ýazdy diýip gyska wagtda tekrar istikrara kawuşur diýip ýazypdyrlar, temennilerini ýazypdyrlar. Ýani biziň almaly zadymyz watandaşlar şu taýda şu. Diýmek, gyska ýolly bular şu ýoluň dogry ýoluny saýlapdyrlar. Şu bilen halk ýalňyşanok. Bizem ýalňyşamdyk. Bizem siziň şoň üçin ýani biz näme samsykmy da halky alagada erbet günü tekläliň. Ýa-da erbet zady ýa ýurdumyzy erbet zady tekläliň. Ýok, biziň maksadymyz inha şu wagtky efiriň başynda da aýdyşym ýaly şu için aýdy etdirilmeýän zadymyzy Gazakistan hökümeti halky etdi. Men şoňa da begenýän. Gazakistanyň halky diýmek dogry ýoluň şundan bilýär şolar. Şudan halk ýalňyş bolsa etmezdi watandaşlar, etmezdi şudan halk. Diýmek biziň kem şeýle. O seretmeýän o 5 tane 10 tane ýamanlaýan tankit edýän çykan bolup ýurdy Siriýe etjek bolýan, Irak etjek bolýan. Bolanok şo Irak bolanok Siriýede bolanok. Sebäp diýsen Irak ýaly Siriýal bolmagy üçin ine siziň käbiriýleriňiziň içinde şular ýaly düşünjeli oturanlar ama burada yani biz halkyň içinde bolamysyň bilýärse diýen zatlary ay bir daşky güç bolmasa, daşyndan bir güç kömek etmese biziň özümiz edibilmez. Ýok watandaşlar. Şunu şoňam halkyň özü etdi şunu. Şu Gazakstandaky bolan wakalardan daşarky güç gollawy berip etmedi şunu. Şunu özü etdi şunu. Biziň kiňem özümiz edibilýär şunu. Şonu halkyň öňünde ne Putin durur ne başgasy durur. Hiç kim durup bilmeýär. Çünkü oňa halk diýilýär. Halkyň öňünde durup özüni ýigrenji etdirmeýär. Hiç bir hökümetiň başga daşky güýçlerim edibilmeýär şonu. Sen islemeseň ýöne, senden öňe düşübem, seň ýurdunda ötjegem bolmaýar. Sen islemeli ilki bilen. Şoň üçin sapagalalyň şu bolan wakalardan diýişim ýaly iň gyska ýol, iň dogry ýol şu watandaşlar. Inni Gazakistan hökümeti meniň çaklaýyşyma görä mundan beýle ýekejede diktatura meýilleşýän adam gelbilmez watandaşlar. Çünkü Gazak halky özüni suud etdi. Suud etdi. Ýani gahar gelen wagty 30 ýyllyk oturan aýryp görkezden bolsa senem aýrar, menem aýrar diýip ol öňe geçenem inni diktatura meýilleşip bilmez watandaşlar. Şonuň üçin eger sizem özüňizi syýlatmak isleýän bolsaňyz, özüňizi syýlaýan bolsaňyz gaýrat edeliň. Mertebemizi galdyralyň. Biziň mertebemiz näme üçin ýerlerde ýatyr? Ine şoň üçin. Hemme zada bor diýip gezdik. Hemme zada bor diýip şuna geldik.
Şoň üçin şunordan sapa galyp bizem türkmen medeniyetini halkara jemgyýetleriň öňünde awraýymyzy halas edeliň, awraýymyzy galdyraliň. Çünki türkmenler mert däl diýilen sözüm men eşitmäge özüm namys edýän. Türkmenler mert däl diýýänlerem başga jemgyýetler. Şonu diýdirmäliň. Yani mene gazaklaryň şunça efir etdim Murat Gurbanoviç. Yani ne TikTok'ta ne YouTube'da känur gawat gelmedim. Şolaryň şeýdip bidiýalak ala dedip şeýdip jemgyýetleri yani organizowanyst bolup başlanlarynam görmedim. Ýöne şu halyk çykyp bilen bolsak biz hayli çykmaly watandaşlar. Çünkü biziňe ýem 2 ýyl bäri efirlerden aýdylyp goýulyp gelýän zatlar şu bir zatlar, şu edilmesi gereken zatlar şu. Onan ha gazakları edik görkezdiler. Şular ýaly gedemizde mertler çadyryp soňra çende gidemizde yani o 10 miňlerçe watandaş köçe çykan wagty oňa kim näme diýsin? Men alagada yani Murat Gurbanow siz prezident bolun. Kim bolsun? Siz emedip bilen okşony halk öňe çykan wagty hiç kim emedip bilen okşony. Hiç kim emedip bilen ok. Yani men yani özüni opozisiýon toparlamak içinde de ölçü lider bolup oturan adamlaryň men Türkmenistana barsam näme derini ýa-da bir zady ýatdan çykarýarlar. Halk diýilen faktor bar. Halk diýilen faktor gödöňünden çykarýarlar olar. Halk diýilen zat eger bir gedek şu stola ýumrugyny goýup şulara özüni sylatmasa şu hökümetin bizi sylanok. Ýöne şunu bir edip görkezsek bizim başymyza kim gelse gelaýsyn diktatorym bolup bilenok watandaşlar. Bolubam bilenok. Çünkü bir gedek aýran ikinciге de aýrýar, üçüncüge de aýrar. Beýşik watan wagty. Şonu gödöňüne getiren adam diktator bolup bilenok. Şoň üçin watandaşlar şundan gowy sapa galyp bilýäs, bolan wakalar Gazakistan halkynyň pajalap ösüp başlaýyşyna inni seyredersiňiz, inni görersiňiz netip bolsa. Hani göreliň Siriýa bolýarmy, Irak bolýarmy ýa-da pajalap ösüp gidýärmi göreliň. Näme üçin Siriýa bolsun gaýtam sen pikir edip gör, gazaklaryň bular ýaly agzy birleşip bolýan ýurduny daşky düşmanlaram topulmana gorkor. Olara Siriýa eken. Pikir edip görüň, daşky düşman gelende nähil bular agzy bir bolar. Onno. Bu adam öz içindäki polisiýasy bilen, waýanysy bilen gapma garşy geldi. Daşky düşmana garşy polisiýasy, waýanysy halky bilen bilelikde jogap berer. Yani bu agzy birlik her ýerde de güýçlüdür, agzy birlik her ýerde de gowy zatdyr. Yani meniň dogry maýdaýyn şu wakadan soň Gazak milletine bolan hormatum Hasan beter beýgelli, meniňkä beýgelli Murat Gurbanow. Bilemok beýle killeşdim, sizinkiler nähili? Meniň gözümde Hasan beter özlerini suud edenlikler üçin beýgelliler. Dünýä jemgyýetine de şeýlem kädiýänler. Doğru. Doğru, sağ olun. Hormatly watandaşlar, ýene bir edek ýatla diýär. Biz 10 ýaşyny öz dogry gardaşym çykarjak bolsak, DVT topary, aktivistler, opozisiýon hereketler, IMO'da, internetde, Facebook'ta hem ýerde informasiýa paýlaşýar. Şu ýerde häzir bizi görüp dururlar. Bir-biriniňe dogry anlaşylyna jaň edip düşündüriň. Ýok, trubkany taşyjak, gürleme zat diýse aýdyň. Oraya bolsa menden hiç wagt pul almasyň. Mert bol, da kansa dur. Biz senden ýa-ni orta çykyp prezidente garşy git diýem zok. Biz senden diňe ýollar açynda aranyzda gatnaşyp başlaň diýip haýyş edýär. Entek prezident egerde ýola çykan adamlar bir zat diýip görsün, onu biz prezident tamaýarys. Ýöne oňa çelli entek biz kanun boz ýa prezident kanun bozduram zok. Biz entek ýola çykýar. Şoň üçin birinji siziň etmeli işiniz öz dogry anlaşylyna jaň edip ýaýradan informasiýany. Telefonla, IMO'da tapal ýok. İkinji etmeli işiniz şul häzir, şu bilen başlap 10 ýaşyna çelli näme görýän bolsaňyz, niýede görýän bolsaňyz, şu 10 ýaşyň ýanvar barada informasiýany bütün dünýä dargadyň. Diňe Türkmenistan, Amerika, Ýewropa, Hytaý, Mongoliýa, ýani Turkiýa hemme ýere şu jurnalistler doýup dursunlar şu Türkmenistan problemasy, 10 ýaşyň ýanwardaky problema internet dolsunlar. Berdimuhammedow mümkin özem açykydyr. Biz galbam yetişmek. Şoň üçin üçüncü zat 10 ýaşynjy ýanwarda saat 10 Istanbul wagty bilen barın aeroportda. Hiç hili aktivistim diýmän, hiç hili apastaneram diýmän. Men öýe gaýtjak, doýdum, bolly. Çyda bildim, garaşy bildim, sabırly emet gördüm. Konsulsiýada bark gördüm.
prezidente yüzlenmem gördüm. Bespalezna. Men öýe gaýtjak. Atın meni öldürün, men öýe gaýtjak diýip durun şöyle. Aeroportda sallanmasa daşynna bir talpa bolup durma. Durun içine girip bilmezler. Kimi çağırdılar şol çağırdılar. Biz jurnalistleri, biz mass mediany çağırar. Aýdar, ine serdim. Dine Türkmenistan'dan, ine Türkiye, ine Amerika, ine Fransa, ine hem yerlerde Türkmenler çıkıp başladı. Serdim. Şweýçada gazaklar çıkıp Daşy işler ministrinin öňünde bayda alıp öz watandaşlaryny gorladylar. İçindäki watandaşlar beğendiler. Bundan beter ýa hereketleri ýerdiler. Şu ýaly özüňizi içinde bir pikir et görüň, siz Türkmenistanyň içinde. Daşynna Türkiýede siz gorlasalar beğenersiňiz. Bundan beter hereket edersiňiz. Ya da Fransada siz gorlasalar, ya da Ýewropada siz Amerikada gorlasalar, bundan beter hereket edersiňiz. Ol Şaýda bir zat belli geçende Murada. Aýdym. Bu zat belli. Ne bizim Türkmenler töleme bir bayram bolsa ya bir 9-njy may bolsa ya nime bolsa studentlerimiz atlamaz oho edil özler uruşda bolup gelen ýaly. Hawa ata-babalarymyz gatnaşdy, uruşda boldy, janlaryny goýup pida edip uruşdylar. Bayda goýup maşynda bara gep bolmasa maşyn depesinde bayda goýup ulakan maşyn kudurman bilýärler. Hana şol baydaklaryňy ulanyň indi şol netip bolan maşyn janwarda. Şol baydaklaryňy zat edip plakat bilen çykyn. Ol 9-njy may ol bize goýulyp giden näme ata-babalarymyň. Handa özleňizden bir goşandyňyz goşun şol Türkmenistanyň geljegi üçin bir özüňiz kiçijige moda goşandyňyz goşup şol baydaklaryňy indi şu esasy zerur ýere gerek yerine şol maşyn janwarda baydaklaryňy alyňdana ulakan plakat edip her aýdyň bir tarapyndan tutuň 4-5 bolup bar. Sag bolun. Doğru, sağ olun. Katı doğru diýeňiz. Benim goşaýyn berdi. Koşun. Bismillah. Ruhu pertene hava. Su akanda arasan ya hava. Şol güç kaynağı halkta. Indi men şu ýerde ýene harby goşunlara, Türkmenistanyň harby goşunlara ýylesim bile. Birinji mota atyjy harby serkezesi. İkinji mota atyjy, üçüncü mota atyjy aviasiýa polkunyň serkezesi. Ve deniz goşunlarynyň serkezesi. Siz ýüzlenmek isleýän, sizin goluňyň aşagynda diviziýonlar we polklar we hemmäňiz birlikde şu 15-nji ýanwara diňeç военный положение geçip 15-nji ýanwarda hemmäňiz birlikde harby 1-nji, 2-nji, 3-nji mot atyjy we aviasiýa polky we deniz goşunlary hemmäňiz birlikde halkyň öňüne çykyp, halkyň öňünde şu haradada aýrmak üçin birleşip herekete geçelim. Ve siz hemmäňiz harby adamlar, siz hemmäňiz kasap etdiňiz. Siz kasap ediňizde öz halkymy, öz watanymy gorajak diýip söz berdiňiz. Şonuň üçin harby adamlar, harby serkezleri baryňyz ýertiden başlap военный положение geçip 10-njy çysoda halkyň öňüne geçip halky gorap şu rejimi ýykmaňyzy sizden haýyş etýän. Sag bolun. Sağ olun. Men bir goşşakladymma. Serdim. Nazarbayev bizim öwrenmez adamyz Gazakstanda. Nazarbayev kaçıp yetişdi. Aeroportu bekleyen Berdimuhammedow hiç yere kaçmadılar. Berdimuhammedow'un yegenleri, dogunları hiç yere kaçmadılar. Biz olur gawamaly. Sebebi Nazarbayev şuraya halkı kırmadı. Bu haramzada. Bizim hemme dogun andaşlarımızda hökmen adam, ölen adam var. Her bir maşgalada var. Şolur kırdı şol. Yürüyü törüştürlen, şertler döredip, yankı halkı kısıp, onam parakolluğa yatırıp, onam yankı işsiz koyup, pulsuz koyup, 80% Türkmenistan'ın halkını işsiz koyup, ölüme koyup, şeyle kösedi. Konvertasiýa etmeyen, daşın akı, çıkan çağacıklarımızı özüne kas edip, zat edip, ol bir gatul cenayet işi.
Şoň üçin biz Berdimuhammedowy goýbermeler. Bizdiň olmaýanlarda çykmalar. Harby gullugy, MHM gullugy, polis gullugy, prokuratura. Siz Berdimuhammedowy sypdyrma. Soň sizden soralar. Derre onu gawamaly. Derre olmaýançda şonu arrest etmeli. Bu haramzada halkyň öňüne jogap bermeli. Wagty gelindi. Şonu unutmaň. Ine şu gazaklardan bizim öwrenmeli adamlar şolar Nazarbayew sypdyrdy. Alıp yetişmedi. Şoň rezidensiýasyna bardylar Almatyda. Şoň rezidensiýasyna bardylar Astanada. Alıp yetişmediler, gaçyp yetişdi. Biz Berdimuhammedowy gaçdyrmalar. Bize Berdimuhammedow gerek. Sebäbi bizim halkymyň öňünde ol jogap bermeli. Näçip şu güne getirdi? Näçip şu güne çenli? Ölen halkymyzyň ne de gynanjyny bildirdi, ne de hormatyny goýdy, ne de ýagdaýlaryny gowulaşdyryp ölüme getirdi şunu. Şoň üçin hormatly watandaşlar, gazaklardan köp daha öwrenmeli. Bu geçen wakalaryň entek öwrenmeli we biz ulanmaly şonu. Sebäbi şunun hereketleri ýeňişe getirdi. Gıytka wagtda. Biz Nuriň gaty dogry aýdyşýaly ikinji etaja minmek üçin padwara düşmeliler. Biz gün ikinji etaja minmeli. Bolly. Wagt ýok indi. Biz wagtly durmuşa çykmaly. Bu durmuş bizim durmuşymyz däl. Biram ýene bir zat ba, şu gazaklaryň şu atkinemeden üstünlükli çykmanyň ýeke-tek esasy düzgüni bar watandaşlar. Olam eýlekisi beýlekisi ýok. Hemmesi çykdy. Ya men o topordan, ýok men bu topordan, ýok men nämeden ise ýene 30 ýyl oturýas watandaşlar. Ýene 30 ýyl, ýene 40 ýyl, ýene 50 ýyl belki. Görmeýäsem belki. Çağalamyzam görmeýär belki. Şonuň üçin yani şu taýda köpçülük gerek. Yani häzir aeroportda çykyň diýär, çağırýas biz. Alagada 20 sanjak adam çykardyp bolar oda goýdurmaň watandaşlar. Hemmeň çykyň, hemmeň. Çykjak oğlanlar aktivistlerimiz bar, bize hem gepleşdik watandaşlar. Çykjaklar bar. Men onu diýip aýtdym. Gelin Türk hökümetem şu dinläp oturanlar, bilýän bular ýaly peredaşlarym dinleýär. Gelin belki olary Allahyň öňürakdan çykalyň. Gelin soňurakdan çykalyň. Olam bolup biler. Araňyzda nemeler bolup biler. Ol esasy gün. Ýöne öňüräginem çykyp bersiňiz. 10 adam, 20 adam araňyzda jemlenişdiňizmi? Ýa-da soňuragam çykyp bilersiňiz. Ýa-da garaz watandaşlar, şu taýda biziň esasy rolumuz, esasy almaly rolumuz köpçülük bolmamız gerek, köpçülük. Her sapar men efir eden wagtym gelip soraýaňyz. Nura ýollar haçan açylýarka? Ýollar haçan açylarka? Ýa-da jaň edýäňiz. Men gelinimi görübilenmok, menem sen ýaly, çağalam görübilenmok. Näme etjegim bilenmok. Sapsym ýadadım, näme etmeli bolsam edeliň diýäňiz. Ha, edesiňiz gelýän bolsa, çykmalylanym ağzı birlik bilen, köpçülük bilen gatnaşyk gerek. Köpçülüklerin gatnaşygy üpçün etmesek bolanok watandaşlar. Ýok men çağa bakýan, mok men plan ýerde meni göýgerenok diýsek, ol bir hili näýlekdiň, ol bir hili para aşalygam bolýar. Ýani para aşaýaly ol etsin, men taýyna başyň eneme eýesi bolaýyn. Olam biziň türkmenlerimize gelişjek häsiýet bolmaly däl watandaşlar. Gaýrat edeliň, biz o 100 miňlerçe göç idaresiniň ofiçalny beren istatistikasy boýunça 220 miňe ýakyn türkmenstanly diňe kimlikli ýaşap ýör. We munyň 3 hissesi ýalam kimliksizlenmez bar. Bu diýmek gaty köp biziň köne pasportlymyz bar. Gaty köp pasportynyň soragy gutarandymyz bar. Gaýrat edeliň. Şoňa gollu berilmese, bolmasa ýani men dogry maýdaýyn gazaklardan garaşamokdum. Gazaklardan garaşamokdum men tegentek. Çünki bularyň men sosial mediasynda onunny göremokdum bular ýazady. Ýöne bulary ýekeje sebäp bolup bildi. Şu haklar etmäne. Bize onlar şo sebäp bar. Giden çağalarymyz, maşgalalarymyz dagady. Giden çağalarymyz, okuwçylarymyz özlerini asyp jenaýat edip oturýarlar. Giden ýigitlerimiz, mert ýigitlerimiz bu zatlara çydaýalman özüni neşe feriştesine araga içe urdular. Giden ýyleşjemiz arakdan zäherlenip gitdi. Yani pasportlaryň berilmeýänligi, çağalaryňyzda dokument alyp bilmeýändiňiz taşarutlarda. Ýa-da Türkmenistanyňky dollaryň bahasynyň göterilip gitmegi, bahalaryň azyk önümleriniň galyp gitmegi, inflasiýanyň uçup gitmegi, şolaryň hemmesi ýeterlik sebäp. Ýeterlik sebäp şolaryň hemmesi. Yani biz in kıyın ýollar var ýas. Biz kösenmejek ol kösenýändigimiz hem şonu. Şoň üçin
Yani alagadan 20 adam min 30 adam min goýdursaňyz soňundan hiç kim diýmesin ana siz näme bildiniz? Näme bildiniz diýmeler bizim özümüz etmeli şonu. Şu taýda diňläp oturun. İlleşsemiz var bolsa şolar etmeli, siz etmeli, biz etmeli şonu, hemmemiz etmeli. Men misal üçin ol jan bardy, menem şu taýda köpçüliklerin ýere gelip efir açyp size gollap berjek. Belki efirime goşulursunuz. Şu taýdan efire goşulursunuz, men siziň şu efirler bilen ýaýradar nesip bolsa bolýan zatlary. Yani aktivist gerek, aktivist goşulmak gerek. O garada durmamız bestirinni. Kösönçlüğün 2 hissesini, 3 hissesini biz şeýle de goşulmasaň berip otyr. Abırlar ýaly 2-3 gün 5 gün kösönönmiz gowy däm ondan. Bizim kösönönmiz gowy. Bir hepde çektin, 10 gün çektin. Zato ýyllap kösönömdok biz. Häzir biz ýyllap kösönüp otyrsa, ýyllap kösönüp otyrsa. Yani soňky 10 ýyl bäri kösönömdokmy? Aýdaýyň haýsymyz kösönmeýän bolsak 10 ýyl bäri. Dollar galanyna ýem 4 ýyl 5 ýyl boldy. Ýollaryň ýapyklygyna 2 ýyl boldy. Yani şunu özü kösönçlük dälmi? Maşgalamyzyň ýanyna öwürlämdik. Olardan aýra. Maşgalamyz käbirimiňki daga gitdi. Şoň üçin ýyllşlardan etçe kaçdym. Eger goşundy berip bilseňiz, berin, hemmeňiz berin. Bahanaňyz bolmasyn. Men Ankara'da, men Konya'da, men İzmir'de, men Kayseri'de, men Denizli'de. Yok, men plan ýerde bolmasyn vatandaşlar. Gelin. Gelin. İstanbul'un içindäkiler, alkymyndakylar bahana bolmaly, barmaly. Anym şoň biz şu taýda 300'ler, 400, 500 adam, 1000 adam bolsak bir de hiç kim işsat diýen ok vatandaşlar. Bir de diňe düşündürüş bermeli bolýar şolar. Düşündürüş. Ha biz gepleşdik. Türkmen hökümetine ýüzlendik. Türkmen hökümetindäki konsullugyň işçiler geler. Siziň öňüňizde çykyp gepläp bilse olam mert bolup. Gepläbilmese de habar uradormy? Türkmeni suratda biz rezultat alýas şonda. Bolmasa alamyk, rezultat alamyk. 20 adam çyksa da alamyk vatandaşlar. 50 tane adam çıkan bilen alamyk. Şol hökmeni suratda 300, 400, 500 bolmaly. Ünpesi 300, 400 adam bolmaly vatandaşlar. Eger şu 20 adam, 50 adam çıkardan galan adam çıkmasa, onun ýaşyna da bir rezultat alamyk. Garaşyp oturman. Näme gadaklar adaçyk adam bilen rezultat alyp bilerdiler öýýäňizmi? Gördüňiz da näçe tane müňlerçe adam çykdy. Şoň üçin rezultat aldylar. Eger şu rezultatdan biz görürsüňiz gelýän bolsa, köp adam çykmaly. O 20 adam, 30 adam çyksa, alagada 20-30 adam meni biz ýöne iteklen adam bolýas. Biz özümüziň nähilik erwet täsirli adamlygymyzy görkezýäs. Şonu etmeliň. Gelin görkezelim, wagtymyz bolly. Pasport ýoklar. Esasanam siz näme sabr edip oturýarsyňyz, men oňa wapşe düşünemok. Zagrany ýoklar elinde. Yani köne pasportla oturanlar siz näme sabr edýäňiz, men oňa asla da düşünemok. Bu näme terpiýe, bu näme sabrlylyk, bu näme sabry, men şoňa hiç il düşünemok. Sen gidibeme bilen ok gitjek diýdim. Gitseňeme ýygyňa çykarana bolsan, deport edýär o taýama 5 ýyl. Ondan bu hökümeti çalyşyp, indiki geljek hökümet bilen gelende gidende mesele bolmady ýaly edeniň gowy dämi vatandaşlar? Mene düşünemok murada, şolary näle gep düşünürjegim, yani biz dokumentimiz dedi, hemme adamız dedi, ýylyň ortalygy ýaz, hakiki şolada mätäç, şu kömegiňi, şu çalşylmagyna da mätäç, Ýewropadyňdaky, Amerikasyňdakylar bolyn hakikatdan goşok dalaýarlar. Özüm dokumentsizlanmaz hasam meter. Yani dokumentsizmiň tim boly çykmaly talap etmelisin. Çünkü şondan soň sen hakyňa ýetýän. Şu stoly ýumruň goýup özüň syýlatmasaň, şu hökümet sen syýlanok. Bilýänsiňiz, bark görün konsulluga syýlaýarlarmy, sizi syýlanoklarmy görürsiňiz. Syýlanoklar özüňiz görýäňiz. Barýaňyz eliňize biri barypdyr, çağama dokument aljak diýip. Ejesinde de köne pasport, kakasynda da köne pasport, Türkiýede de çağasy bolupdyr. Eline berk görüpdir spisek, şu zatlar getirdi. Türkiýanyň nämesinden il göç idaresinden plan dat, ondan plan dat, prepiskan adresiň barady, onuň pasportyň kopýasy, ol bul. Ellerine zagranam ýok. Ondan Türkdäki hökümet idaralaryna barýa bolyn, getir kimligiňi getir, pasportyňy getir diýe. İkisem ýok. Şeýdip çağalaryna dokument alyp bilmenýärler. Yine de sabr edip oturýarlar. Näme sabr etýärler bilemok. Superman'a garaşýarlarmy, Batman'a garaşýarlarmy bilemok. Yani Kazakstana da Batman gelmedi o illeşler. Şoň üçin öňüň çekip baran lider gördüňizmi? Halkyň özü çykdy şoňa. Oppozisiýa arasyndaky
Oho, dava jencele seyredip oturmaň watandaşlar. Oňa seyretseniz ýene 20 ýyl oturýasy. Ol arasında kadar tijem yapılan ok. Ol açıklık tijem yapılan ok. Bizim esas edilecek zadımız ağzı bir olup bizim özümüz çıkmamız gerek. Çünkü biz köseni otuyoruz. Olur köseni ok. Taşındaki o edip birini o olsa men oturacak gel, bu olsa men oturacak gel diyenler köseni ok. Gülyal durmuşlar va olon. Maşkalasam yanında, çağırsam yanında. Bizim özümüz köseni oturuyoruz. Bizim özümüz. Maşkalamızı bar bilmän, çağılamızı gör bilmän. Biz köseni oturuyoruz. Biz yine kösenmeye devam ederiz eğer olur seyrede otursak. Köp sağ olun. İnşallah mani çıkarırlar deyip mene umid edeceğim şu vakalarda. Sağ olun, sağ olun. Yine bir kere gaýdan kimliğin bar, yok, indi seyretmeň uzatlar. Şu. Halk çıkýar. Biz kanun esasına et gördük, hareket et gördük. Kanun esasına sen kimliğin yok bolup öý gaýtmana barsaň, sen kanun bolamam. Näme şu kanun bolýar? Sen öňünden bak aýdýan men öýe gaýtjak, ine kimligim yok diýip. Näme sen kanun bolýar? Sen haçanla gaçyp ýöreseň, onu sen kanun bolýar. Şoň üçin seyretmeň barmaly. Birinji, ikinji. Sedin Gazakstanda baýlaram, garyplaram, orta adamlarym himmet goşulyp, himmet edýär. Şo ýerde wayenlardan alan gruzaviklara minip, internet işlemese gyýygyr baýdyp kim näme etmeligini organizowany bollar. Öňünde lider boldymy? Ýok. Halkyň özi. Şoň üçin men her wagt diýen, liderler baş ördi aktivistler öýler çıkar. Biz gürleşip ýörek olar bilen. Bizden akylly olar. Halk çıkan o. Halk çıksın. Bir abýom boldun, bir toplandın. Soň görersiňiz şu hereketleriň gidişine. Şoň üçin hormatly watandaşlar, özüň çıkman, halky oda atma. Biz halk galdygy uçup barýar şöyle. Näme barýar? Men size aýtmaýyn. Biz barýar şöyle, aktivistler bol. Biz birinji romandan barar. Sebäbi siz tamamlap bilmersiňiz. Siz gararsınız. Saklar situasiýany biz baryp tamamlap berer şonu. Şu Berdimuhammedow tutup jenayda çekerdi. Şoň üçin biz daşyna binokula görüp, sizin pikir edişiňiz ýaly, bir topar agentleriň pikir edişi ýaly, provokasiýa edişi ýaly etmez. Biz barar. Biz barýar. Professora da barýar. Şundan Houston'a da barýar, şundan New York'a barýar, şundan Ženewa barýar, şundan İstanbul'a da barýar. Öldürülecek bolsaň barýar. Biz gaçan adam näler? Keypine Berdimuhammedowyň itleri men ejemiň öýüne gelip meni öldürip ýörler. Keypine däl ol. Olar bilýär barjamyny bilýär. Biz barars. Biz sözümüzi taplar. Siz başlan. Hemme zady gurnap berip, düşündirip, adyma tap berdik. Diňe bir adam elinde 24 saat saklanyp durun. Ine etmeli iş. Bolly. Tutsalar 15 sutka basarlar. 15 sutka biz sizi sakladylar. Ertesi geroj bolup çykarsaňyz. Dursultan näme? Gahman bolup çykdymy? Sen gahman bolup çykarsaňyz. Siz Türkmenistanyň gahman medalyna barsaňyz. Ananyň hakyky gahmany, onu prezidentler öýlerine berýän bolsa, siz hak bolup birinji alarsyňyz. Bizde siz alarsyňyz. Ine şoň üçin biz sizin bilen, biz sizi çykarmak üçin özümizden sizin bilen şurada ölmelen bolsa çykjak dedi. Ol daşyndan gürläp zat edip biz olar ýaly opozisiýada ine nury bilýändir. Deportda da taklanyp gördük. Bardygam protesta. Inanmarsaňyz, şol protesta gelýän adamlar ýolda urlanma sada dargana taň adamlardy. Ýaşuly 60 ýaşynda, 55 ýaşynda bir daýda, 50 ýaşynda bir aýal, 45 ýaşynda bir gelin, 40 ýaşynda bir gelin, 30 ýaşynda bir gelin. Gelip meni uzaklap ağladılar şu ýerde. Men şu ýerde ölmäne taýardım. Şu bir zat edip ölmäne taýardım. Şu ýaly gowundum şulardan. Sada adamlar, şular opozisiýam däl, şular biz ýaly okuwlara mutoranok, görgürler eşek ýaly işläp çykdylar watan üçin. Näme beýlikle namatlap ýörler? Näme gerek? Şoň üçin Ol halka el kaldıranda bıraktılar. Bar, bolly, kutordy. Ol halka elini kaldıranlar cezasyny tapdylar. Gördüňizmi watandaşlar? Olum ýöne şeýle galmady. Ýani halka elini kaldıranlar cezasyny tapdylar. Hatta häzir hem dowam edip gidip otyr.
Inni men ýokdum da men ýokduma geçe hemmet. Ýok, men bardym, merkekçe men mertdim diýilen oklara. Yok yok. Görüňiz ýaly watandaşlar. Ya halkyň wara nämeler edip biljekdigini arada da görensiňiz, nämeler bolanyny. Yani çıkan bolup biri bize garşy bolan bolup, hawa erkeňiz bolsa geliň diýen bolup çıkan boldy. 5 vilayet jemlendi şo taýda. Biziň mert ýigitlerimiz arka tarapda gatykany watandaşlar. Siz hiç pikir etmeň, biziň şu düň ekranyny görýändiňizdir öýdüm. Yani şoň üçin çıkaňyzda gaty arkadan çıkın. Ana naýyň o watandaşlar, men size bir daha aýdyn, şu halkyň arkasynda gollap ýören gaty bu mert ýürek bolanmaz we arka tarapdan. Ne tip bolur? Olar bara şolary birazajyk siziň gollaňyz gerek, şo taýda bir san bolup dursaňyz hem şoň galan zat şolaň öýler alyp çykýarlar. Siziň ýöne esasy goşandyňyz gerek, goşandyňyz köplük gerek. Yani biziň halkdygymy görkezmegimiz gerek o. Indi siz hiç kim diýip bilmeýär şu Gazagystana çykan adamlara, bular halk däl. Bular aktivist diýip bilen ogalary. Kim diýip bilýär? Hiç kim hem diýip bilen ok. Bular halk hemmekşi görüp otyr. Hemmesi uçtan tutma sağda yaşap gören raýatlar hemmesem kellesinde şapka we gıştan boranyp çykdylar. Gördüňizmi içinde üt göşük giyinip ya üt göşük gyzyl lakanyp ýenedip gören hemmesem raýat şolaň. Çykdylar danym elinden näme gelýän bolsa şonu görkezdiler. Biziň illeşsemedem şonu görkezmek wagty geldi. Şonu görkezmesek watandaşlar aýdaýyn uzak ýollan barýas biz. Gyska ýolu ol gaýtam. Uzak ýolu bul. Eger şu ýol biziň barýan ýolumyz dogry bolsa-da şonu gaýraklara ederdi diýmek. Şonu Ukrainlara ederdi. Şonu Gruziýada ederdi. Yetmedi diýmek şo halklar samsyk däl. Sizem bizem samsyk däl. Düşünip otyr. Inni şoň wagty geldi watandaşlar. Men şoň üçin 2020-nji ýyl hereket zamanasy bolsun diýip men şoň ýöne aýdamok. Inni ýetdi, degnamyza ýetdi, sünkümüze ýetdi bu kösençlik, sünkümüze. Aktivistler sizden ama etjek haýyşdym. Yani gayret edeliň, barjak bolun hemmemiz at ýüdo, bir bahana tapmalyň. Hemmemiz barjak bolun. Bol daşrak yerlerde gatnaşyp görünmemiz bar. Nihan tek wagtyňyz bar. Gelip bilýäňiz şoňa çenli. Yani şu efirleri eşitjäni dinläp oturan ileşsemiz. Hemmemiz ne tip bolsa agdy birlik edip görkezmesek, o 20 adamyny, 50 adamyny çykarsak bolanok watandaşlar hemmemiz çykmaly. Türkmenistan'ı yine aktivistlere, adamlara batış edip başladılar. Batış ediyen kim? Öz halkımız polis milisi. O ne batış ediyor? O ne ente kalk çıkmasa batış ediyor? Oraya olsa, men size ayyan, bu diktatör durmak yollar köptür. Eğer biz kanun yoluna gitmesek, onunla Kaşkadarinsk oblasy hayal etmeli. Kaşkadarinsk oblasy ne ettiler? Hemme turboları yağıp koyardılar. Gaz nevit durdu hemme da. Onanın Berdi Muhammedov ayağına diýze çöküp Mar vilayetden yalvarmasa ve Livak vilayetden yalvarmasa men hiç tadım bilmedim. İksan kompresyon stansiýany ýaksaň şo bolýar. 4 san kompresyon stansiýany ýaksaň bir aýlyk ötýär Türkmenistan gazy. Berdi Muhammedov gaçyk edýär Türkmenistandan. Biz o ýolları size ködürlämiz ok. Ýöne egerde hökümet juda kanunlar bolýan bolsa, onunla bize başka yollar kaldırmıyor. Hormatly vatandaşlar. Men her wagt garşy şo ýollara. Size haýyş edýän diňe parahat we kanun ýollarda gideli. Çözgütler köpdir diktator holmak. Gataň zat. Uly bir nemede wagt ýitirmeliler. Biz gyska ýollar tapmaly. Biz eger oňa bilmesek, biz ýa-ni oňa ýüz tutmaly. Bize ýarar beren ýa-da goşun beren. Biz şu diktator ýykyp bilemdik. Ýa-ni jerlatlaran biz basmaly. Ine şoň üçin bize kömek edin diýip. Ondan bir daşyna kalk bilen içine yaragly bar ýa. O onuň gollugunda. Şo ýerde hani kim galýan bolsa biz göreli şolary. Şo derece barmaly bolsa biz bararys. Biz öňünde durmasyn diýip. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimizi gutarýar. Gyska efirimizi. Şöra gelen Timur, Nuri, Piotr, Liberty hemmäňize köp taňa ýakynlaýan. Men hemmäňize bir mutlyk söz berýän. Bizim vatandaşlarımıza arzu aytmak için ya da maslahat vermek için şu meselede yine sizden söz. Timur, sizden söz. Aýdyryn. Hormatly eziz vatandaşlarym, hemmäňize haýyş etýän 10-njy ýanwarda bilelikde bir bolup köçelere çykmaňyzy sizden haýyş etýän. Sag bolun.
Sağ olun köp. Piotr siz beğendin Piotr? Sizin söz. Sağ olun. Hava hemme Türkmenlere özüne men Türkmen diýip görenlere esasan da erkeklemede gulluk edenlere, gulluk etmedikleri hemmesine şol kasam içenlere watan üçin 15-nji ýanwarda azatlygyny göreş diýip pikir ediňdäne şogun çıkın öz azatlygyňyzy üçin göreşiň. Azatlyk muht berilmeýändir, şonu ýadyňyzdan çykarma. Sağ olun. Sağ olun köp. Hormatlanýan Nur Muhammed Annaýew, sizin söz sizin. Yok, estağfurullah. Menin üç köşüklerim yok. Raýatlar, watandaşlardan üç köşüklerim yok. Menim ýöne şu zatlaryň biperwaýlygymy goý bolsun etdim. Bar eden adım şol, biperwaý bolmadym. İlleşler käbirleriniň aýdyşy ýaly yalla kılamaly, yalvarmaly, şey dip ýol almaly diýilýän ýol ýalňyş ýoldur. O ýola gidilen ok, o ýola gidip soňam ýok. Yalvarmanyň hiç haçan soňu gutarmaz. Şonuň üçin yalvarmagam däl, talap etmeli, haýyş etmeli, barmaly, näme Türk hökümetiniň polisiýasy bilen biz erbet gatnaşyk saklamaly. Olara biz gepimizi düşündirip bilsek düşünýärler. Esasy zat biziň öz hökümetimize mert durup gaýdusuzlygymyzy görkezmeli. Şu ýoly ýa açarsyň diýip durýanlygymyzy görkezmeli. Ana iň esasy dilegim şol, şonam görkezers diýip umyt edýän. Bu ýoluň soňunda ölüm ýok watandaşlar. Asanoklaram, bize ölüm cezasam ýok, ýatyrylan. Tak şo o zatlardan çekinip ýa gorkup oturmaň. Oň üçin siz kanundan çykaňyz, konstitusiýadan çykaňyz. Sizden haýyşdym, eger öýüňize gidesiňiz gelýän bolsa, her kim aeroportda barsyn, ýanwaryň 15-i. Ýok, ondan öň biz jemlenşdik watandaş, öz aramyzda 15 bolduk, 20 bolduk, 50 bolduk diýänler bar bolsa, şoňa görä taýynyňyz görüň. Näçe köp bol bilsek şonça gowdur, şonu ýatdan çykarmaň. Allah ýolumuzy açyk etsin. Görjegimiz gowy bolsun inşallah 2022-nji ýylda bizem mena şu Gazagystanaky bolýan kadrlar görüp gaçerbet begendim. Men pikirimçe sizden begenensiňiz, menem edil şular ýaly kadrlar görüp ýurdumyzyň azat bolanyny görmek isleýän, öýümüze gaýdalyň, öýümüze baralyň, çagajyklarymyza, maşgalamyza gowuşalyň. Olar bärler gelbilsin, biz arkaýyn gidip geleliň, has eşretde durmuşda ýaşalyň. Ene maksadymyz, ardygymyz şol watandaşlar. Köp sağ olun. Köp taňa hormatlanýan Nur Muhammed Annaýew sözüňiz üçin. Hormatly watandaşlar, ine ýa bir Kazakstany magazini besplatny ýyly izdawali. Şu ýaly force majeure bolanda hemme biznesmenler, telekeçiler size produktları paýlarlar. Sebebi olaryň ýoly açylýar sizinkinden beter. Onun üçin olar idiot däl, Ber Muhammedow ýaly. Men ýene sizin birinji ädimiňiz gerek, soň gider durar. Ine oýlady aýdam, 30 adam çykdy ine näme? Aeroportda. Doğum vatandaşlarına jaň edýär, bize habar edýär, biz çykdyk. Bize ýa reportaj edip bütün dünýäye ýaratyp başlaýar. Biz günne şoluň ýanyna adamlar elter durar. Şolar gatçak ýagdaýda 1000, 2000, 3000, 5000, 10.000 ýygynanarlar. Şoň üçin sen 30 adam, 10 adam, 1 adam seretme. Çykmaly, boldy. Biz öňe çykmaly. Türkmenistanam şeýle. Türkmenistandan Liwapdan bir watandaşymyz haýyş edýän ýere çykmaly. Dünya bazı, teýärde dünya bazarına barın şu ýerde. Şu ýerde edil ýanyna post bardyr. Şu ýere postdan, şu ýere barynda post açyň. Postu açan soň, egerde Ber Muhammedow Liwapda bolsa arkasyna aeroportu bardyr. Baryp şonu tutsak edin. Ine etmediler. Boldy. Şoň üçin siz vilayatyň ýollaryny açmaly, birinji bilen. Egerde vilayatyň ýollaryny açyp bolmaýan bolsa, size päsir berseler, men size düşündürdüm videolarımda. Näme açmaly? Gelecek videolarda yeni ýa-ni çeýnep berer. Näme açmaly ýolları? Kanun esasında. Şoň üçin ýa ýol ýok. Dewlet aktivistleri, siz birinjilerin hataryna bolmaly. Diňeňe. Beýlek aktivistler, hem aktivistler gollap, sizden birinji hatarlar bolmaly. Halkymyz aktivistlerden galmaň. Haýyş. Başarsaňyz öňüne çykyň. Görkezin kimdirini. Türkmenler bütün dünya görkezmeli kimdirini. Ber Muhammedow Türkmen halkyndan sapa almaly. Şoň üçin ine men sizin hemmäňizde
bir arzum azatlyk we adalatlyk alın. Özüňiz alın, öz eliniz bilen. Piotr, sizden Piotr. Men gepledim bola vatandaşlar Timur aýtjaklarynız barmy? Yok. Yok, ona hormatly Nur Muhammed Annayev. Biz şundan efir gutorly Timur Piotr. Efir gutorly vatandaşlar näme soruňyz bolsa, näme bilmeýän zadyňyz bolsa, Telegramda aktivist DVT çadı vardır. Barın şo ýerde soraň, adminler size kömek eder. Biz ýönetilişden ştab döretdik. Şo ştabda hemme demokratik geňeşiň liderleri şo ýerde. Kiçik liderler, ul liderler şolar bilen maslahatlaşyp biz gurulmaçylykly işler alyp barabys. bir ştaýda goşaýyn murada ahirine. Napasedik ahal Balkan we beýleki vilayetlaryň qynam şu gün ýa erte ýerde netip bola olaram nira çykmaly näme jikmejik aýdyp video goýar netip bola şu gün. Görülerden kanal nemeden. Sağ olun. Şunun bilen biz efirimizi toýas, bizi izarlap, dinleýäniňizde, kommentariýa ýazýanyňyzda, bizi tanqid edýäniňizde, bize ýol gösterýäniňizde, biziň bilen maslahatlaşyp pikirlerini paýlaşýanyňyzda köp-köp taňa ýakasynlar. İnniki duşlara çeli. Sağ olun.